Salam hormatly iyileşler. Salam Türkmenistan, salam yurttaşynnaky iyileşlerine Nur Muhammed Hanamov, Halmurat Söyünov, hemem gellikäri üçüýmiz şugun 26 ýyl garaşsyzlygy bellenýän güni şol hakda bir habarlaşyp maslahatlaşalydyk. Garaşsyzlyk Türkmeniň iň arzuly meselesi. 26 ýyl geçdi. Niýazow boldy, innem Berdimuhammedow. Türkmen halky hakykatdanam garaşsyzlygy görýärmi, tapdymy, ýetdimi maksadyna? Kimden garaşsyz biz? Garaşsyzlyk diýilen azatlykmy? Biziň halkymyz azatmy? Şol hakda habarlaşalyň. Nur Muhammed, indi sen köp ýyllar yurtdaşyna özüňem şu hökümete, şu diktatura garşy opozisioner partiýanyň ýol başçysy. Şol hakda näme pikirin bar, näme sowalyň bar? Türkmen halky bolup, o garaşsyzlygy bir begenlik diýeni soňra çenni begencimizi göterilmedik. Oň sebäbi döwlet başyna gelen adamlar, İlker Niýazow, soňra Berdimuhammedow, olar halkyň umudyny ödemedi. Näme üçin? Ýöne boş söz bolmady ýaly ne degeşdirip görerler. Öň garaşsyz dällik diýeli. Sovet döwründe hemme zat doğrudan şu Moskwadan Kremlden görkezme berilip şol oýunça hereket edilýärdi. Ýöne şonnoda işsiz adam ýokdy. İş ýeri bilen üpçüm edilýärdi hemmesi. Sosial meselesinde de şuňky günden kän boldy. Meselem, medisina diýsen mult. Şuna mult. Ýöne adam mult. Dermanyny getir, bir topar zatlaryny iň bolmanyna şu iýje işek zadyna çenni hemme zadyny getir. Şondan hataňa doktorlar belki serediler. Okuw barady. Türkmenistanyň mektepleň bilim berýän derejesi gaty pete düşdi. Bir topar muallimler näme? İşin taşlap gitdi. Näme üçin diýseňiz, mektepde tölenýän aýlyk günlügi iýje işegine maşgalatyny eklemene ýeten ok. Bir topar ýam ýaşy bir dereje ýeten soň gitmeli boldy. Täze ýetişdirilen kadrlar Türkmenistanyň uniwersiteti sorup gelýän kadrlar olaň bilim derejesi gaty petdi. Näme berip bilýär olar? Öňkü köne sistema gaty güýçlü hem gaty ýokary derejede. Onuň pensiya meselesi, umumy sosial ýagdaýy. Ine bizim yurtdaşyna ýaşap ýer. Şu ýerde adam iş ýerini ýitiren bolsa, şoňa döwlet doly ekler ýaly aýlyk günlügini töleýär. Näme üçin diýseňiz, ýanky hemme ýerde ol bar. Diýilýär, ýanky minimum üpçümçilik. Şonu töleýär. Okutya, başka kärinde iş olmasa, başka kär öwrener ýaly mukt okutya, hem stipendiýa töleýär. Ýaşyna derejede nok. Näçe ýaşda orda? İş tapmana kömek etýär. Diýene ýanky şu mahal Türkmenistanyň adam iş ýerini ýitirse, kim näme töleýär? Nähili sosial kömek edilýär? Öň diýene, Soветde doglar ýaly kömek ýokdy. Ýöne o ýerde işler neyden iş hem işe taptırıyordu. Özüm yaşanlı adam ertesini alıdı denoktu. Bu mu olsa? Şimdi arkayın yaşap bilen adamlar hükümet işlerine olarak neçe? Umumi halkın sağın alanda prosent boyunca neçe oluyor? Ön dayhanlar katı o günü vardı dayhanlar. Bunları öz kazanan ýanky öz ýetişdiren hasylyny satyp döwlete pulunu alyp bilen o. Sen eden işini hem işede öz wagtyna aýlyk günlük tölenýär. Şoň üçin näme gazandy? Halkymyz diňe ýitirdi. Umumy ýaşaýyş ýagdaýyny alsan ýitirdi. Dogry, döwlet garaşsyz boldy. Döwlet indi yurtdaşyna tanadýar. Türkmenistan döwlet barmyşyn diýilýär. Ýol başçylarymyz tanýarlar. Ýöne nähil tarapdan tanýarlar. Şolar halkyň alajasyny etýärdi we hiç ýerde agzalanok. Sosial meseleleri owdyp agzalanok. Demokratiýa şu döwletde diýip agzalanok. Gaýta hemme taraplardan tanqid edilýär. Şoň üçin bugunky ýagdaýda Türkmenistan garaşsyzlygy gazandy hem şondan aýry gördi diýmek meň pikirim boýunça ýalňyş. Dogry, sag ol. Nur Muhammed. Halmurat, sen inni şol maksatnama hükmünde, kanun hükmünde
bellenen sepkitler, dereceler, kanunlar yerine yetirilýärmi? Bir halk ol yazılan, ol pozulan kağıtlardan, kanunlardan görün haýry barmy? Hey, Kanun näme üçin çykarylýar? Kanun döwletde durmuşy tertipleşdirmek üçin halk bilen hökümetin arasynda gatnaşyklary sazlaşdyrmak üçin jemgyýetde ösüş bolmak üçin çykarylýan kanun. Kanun her hil kanun çykaryp bolýar. Gowsundan gowsuny. Ýöne şo esasy mesele kanunlaryň ýerine ýetirilmegine. Bizde gynansalam kanuny ýerine ýetirýän ýolbaşy ýok. Birinji ýolbaşy prezidentden başlamaly. Prezident diýilen adam Islam Niýazow bolsun, Islam Berdimuhammedow bulan ikisem döwletiň baş kanuny, konstitusiýany aýanyň aşagyna taşlap tan oýnap beren adamlar. Olar hada kanun bilen ýaşaýan döwlet başlyklary däl. Olar öz kelletine gellerini kanun edip çıkardılar. Karamaya halk deyip millete beydip at taktılar. Halkımızın adını yere soktular. Yaşlılarını asla bütün dünyanın önüne gülk edip koydular. Yaşlar ana tan soyuna otur diktatörün önüne. Yine kanun işlemese milleti maymun edip oynayan ekeller. Yine onun bütün dünya volkları oturuyor. Yine Türkmenler. Elbette bu gatı ulluqan bedbaatçılık halkımızın, döwletimizin düşönüni. Bu zatlar üçin biz parlamentde ses verip garaşsyzlygy kabul etmän. Garaşsyzlygy Niýazow kabul eden adamlar. Garaşsyzlygy parlamentin 175 sany deputaty ähli jogapkärçiligi öz boýuna alyp kabul etdi. Bardy geldi. Sovet Soýuzy şo döwürde täzeden dikelen bolsa, onda şol 175 deputaty hiç olmanı 160'syny haýaty söýäp atardylar. Şu zatları şu howpy öz üstüne kabul edip öz boýuna alyp kabul edilen kanun ol. Ýöne soňy bolmady. Gaty dogry belläp geçdi Nur Muhammed. Gaty ynanlyk ol özü yetimçi halky atalyk ýa dogurlyk we ogullyk gözü bilen serederdi. Bolmady ol bütün milleti yetim oýdy. Ene şular ýalyk bizim geçmişimiz var. 26 ýylly bizim gören görýümizken, çeken jewrimizken men halkymyzy göz öňüne tutup aýdýar. Ýöne şol halkyň ýüzi gülüp, eli giňip, ýurdun daşyna çykyp dünýäni syýahat edip beren türkmen ýok. Ýöne daşyna çykan türkmenin beýleki milletiniň gatysyna talaban bolup oturup. Bilen durmuşymyzyň iň bir azy fakty. dogry. Bu salınıp gören jaýlar, köpürler, binalar olar dogry. Olar görünüp duran mesele. Ýöne bular adam näle? Ýurt halkynky. Watanam halkynky. Halkyň mertebe binasyny çökürüp bir topar ak bina bilen daşary ýurtly adamlara göz boýaşylyp etjek bolýar. Hana türkmen milleti? Bu hey ata baba bir soňky hanymyz Nurberdi han. Ondan öňkü bolan hanlarda beýtirip lepbey hanaga diýip epilip duran adam eşitdiňizmi taryhdan? Çizem Şenaýna bir Balkan bir ýanky biziň deňize ýakyn welaýetimiz. Bizem ortadan daşyna men öýdüm atşyna ýurdun içinde kän gezdim. Hemme tirelerem bilýän, hemme welaýetlerem bilýän beýtirip kiçelip ýören adam görmedim men. Sovet Soýuzyny gördük bizem. Bu beýtirip iki eplenip salam bermek, bu halkyň mertebesini depelemek, bu musulmançylykda, türkmençilikde bolýan zatmy? Bu näme diýdiňçe gaýtam özüň barýala be. Bu bolup görülen zatlar nähil zat? Bu biziň bir topar ak saç enelemiz, sakkally, sarmakly bir topar ýaşullar utanman el çarpyşyp görler bir zat diýse. Bu näme? Bu ne derece? Bu türkmene gelişýän meselemi? Bu nähil ýagdaý be? Bu nireden gelen zat? Taryhda barmy ýa? Bir hemme adam dogry sebäbi Türkmenistan diýilen Türkmenistan. Türkmenistany ertir Merkez Aziýadan goparyp hol Awstraliýa ýa Amerika göçürip bolanar. Şo biziň goňşularymyz Gazak, Özbek, Ors, Eýran, Owgan biz hiç çaçan olardan aýrylyp bilmez. Şol garnaşlygymyz, şol dogonlygymyz biziň gitjek ýerimiz ýok. Şolar bilen oňuşmaly, şolar bilen ýaşamaly.
Yurdun içini edilip gören oyun näme, bu bolup görsün näme? Bu kiçeldip onu var eline tayağı alan molya, gamşalan molya, kelleti göçüp Türkmenin milli baylığı, guwonjy atlar nätti? Bu bolup gören zat näme? Mundan hiç sorag ýok ortada, mundan sorulýan zat ýok. Bu nähil döwlet bolýan? Mundan hiç kim hiç zat sorap bilenap. Öňkine ömürlük diýdik. Muno minni Täzeden gelýän o Mekke, Medine'den gelýän sakally sarmaklar utanman ýene-de şonu ömürlük diýjek bolup ýörler. Kim üçin ýalar ony? Öýt gelecek üçin ýa. Ol ýaş olanlar görýärmi halk mazagada goşulan bolup ýörler. Bilbil ýalar saýraşan bolup ýörler. Niren adam solar? Kimin ykbalyny çözjek bolýarlar? Kim olar? Hakma moňalawan. Bir edilip gören zat näme? Bir niret İslam'a sığýarmy ýa türkmençiliğe sığýarmy? Bu bolup gören zat näme? Ýa-da saýuldan gelen mesele. Bulan hemmesine gördük. Görmemiyor Hudaýa şükür. Bu bolup gören zat hiç şerik sığana. Ey Ilahi Emine Adan yolu atlanalım